108-nji jelese 95-nji ýyldan 5-nji jelese ahlagyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiya wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Elhamdülillah musulman oglum ahlagyň hakynda, ahlagyň ähmiýetiniň hakynda, ahlagyň Allah teberek we taalaň ýanynda bir ulakan ybadatlygynyň hakynda Allah teberek we taalanyň we Pygamber Hudaý aleyhisselamyň mübarek keplerini aýdyşyp gelýär. Indi ahlagy indi kim bilen her kim bilen daş-töweregindäki bilen näpon berhurd etmeli? Aslynda gowy berhurd etmeli, oňa hiç bir gürrüň ýok. Ýöne adam adam parh etýär. Adam adam parh etýär. Bir adam bar, şoň derejesi parh etýär. Mugyýeti parh etýär. Otam şu Pygamber Hudaý aleyhisselam şoň hakynda aýdan kefi bar. Ki her kimiň öz magam heýsiýetine görä şo bilen berhurd ediň diýipdir. An Aişe radiyallahu anha enna qalat amarana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Enemiz Bibi Aýşe radyýallahu anha aýtýar, Pygamber Huda aleýhisselam bize emr etdi diýýär. En nunzilen nase menazilehum. Ki adamlary bi etibary heýsiýeti ehtiram goýuň. Indi heýsiýet näme taýdan? Dünýäň malynyň gürrüňmi? Ýa-da tagwaň gürrüňmi? Ol başga bir gürrüň-da. Indi şuny düşünmeli, Pygamber aleýhissalam aýdypdyr, adamlary şu öz Gadyr-gymmatyna görä gadyr-gymmat goýuň diýipdir. Her kimiň bir erzişi bar, her kim bir mugyýeti bar. Şol mygdarça şony sylag-hormat etmeklik gerek. Omer ibn Abbas radiyallahu anhu aýtýar ki, Nazara Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilel Ka'be. Galiben Fethi Mekke'de Peygamber Huda aleyhissalatu vesselam Käbäni gözläp aýtdy diýe, La ilaha illallah ma atyabaki we atyaba rihaki diýip. La ilaha illallah Allahdan başga hiç bir ma'budy ýok. Sen nagadar arassa eý Käbe diýdi. Käbäni gözläp, sen nagadar arassa we nagadar sen hoşbu we adama hurmeteki. We nagadar sen sylagly, ehtiramly, ýöne diýipdi-ä, Wal mu'minu a'zamu hurmeten mink. Eý Käbe, sen şu gadar sylagly, hormatly bolsaň-da, mu'min adam, Allah Tagalaň ýanynda makbul adam, Allah diýip beren adamyň sylagy, hormaty seni Käbeden ýokarda diýipdi. Innallaha Tagala ja'aleki harama, bişek Allah Tagala eý Käbe seni bir sylagly, hormatly etdi. Ýöne senden-de beterräk imanly adamy sylagly hormat edildi diýýär. We şo taýdan we harrama minel mu'mini malahu we demehu we irza. Şo taýdan ki imanly adamyň sylag hormaty Allah Tagalaň ýanynda kän bolansoň, şonuň malyny, ganyny we şoň abraýyny diýýär, başga adamlar haram etdi. Biz hiç kim malyny almaklygymyza ygtyýarymyz ýok, haram bize. We hiç kimiň gan dökmekine ygtyýarymyz ýok, haram bize. We hiç bir adamyň abraýyny almaklyga ygtyýarymyz ýok, şo haram bize. Indi eken sen bir jende bir zatdan şohele şakynam, awal bir eden işi bar. Öňde bir toba edipdir diýýär-de. Halyk geçipdir diýýär, halk geçen agyn diýýär. Bizim türkmen selam şeýle bilýän. Öňde bir toba edipdir diýýär, halyk geçigili, maaf edipdir Hudaý Taala. Halk geçen ak diýýär. Hudaý nekerde eger biri hamana bir hiç haýsymyzda bir aňsyz adam diýär biziň bir. Şu bize güzeşdäni şükür etseň bar-a. Hiç haýsymyz aňsyz adam däl biziň. Ýykan-ýymran, döwük-ýenç kemijegimiz. Güzeşde jawallygymyzy alyp geldiňde bar ahy. Bize Hudaý taýdan süýräp çykaran adamlary. Osam gelip-de bir döwük-ýenjiň biri dine girse, türkmen iliniň ahlagy şo. Ölinçä palan etdi, palan etdi. Palan etdi, palan etdi. Şony aýdyp gezýärler şony. Meň özüme-de bir kep aýtýandyr. Aýdyp bereýinmi? Täji ketek diýerler. Gelin muny dogurlar. Näme edipdir meger? O diýe ketekden tawuk ogurlapdyr diýe. Ýolmaçylar goýmapdyr diýe. Äslen niýe tawuk goýmapdyr diýe. Men niýe Hudaýa şükür şuda diýen, pygamber wagty dünýä gelmepdir şuda diýen. Ýogsam Hezreti Omar da görse, Düýn nätdiň pygamberi öldürjek diýip barýardyň? Soň ýüzüni patlandyryp ýatyrlar şöyle bilýäň. Hawa. Ýeni bar ahim, äslen türkmen ili şijire de Hudaý bar ýerde. Hudaý saklasyn biri türkmen iliniň öz içinden lakapsyz adam da ýok. Biziň has-da ýolmamyz da şeýle, oňa birine batyr diýerler, oňa başga bir zat diýerler, muňa başga bir Şo bir wagt bir edipdir, ölünçä şoň gapdalynda şo haýsy falany adyny tutmaýyn da bilýän. Onsoň adyny, lakamyny aýtmagyň-da tanyp dur, ynha, dört-bäş däne muhy bar obada. Haýsy muhy? Palan muhy. Palan näçe däne Aman bar? Haýsy Aman? Aman palan, Aman palan, şu atlaryny aýtmaly. Indi keten gürrüň o jüre däl ýöne. Ol-a keten gürrüň-ä külen ýalan gürrüň. Ýalan gürrüň, o jüre gürrüň ýok äslen. Ol-a äslinde biz gişejikkäk beter şulukdyk. Ýöne men ýadymda biz ezbes Gürgene suwa düşerdik. Suwa düşüp, düşüp, sürşenjek sürşüp, ýadap gelýäň, ýene bir topar oglan gelýär, ýene gitýär etek. O ýene gitýär, ýene bir çykýar, ýene gitýär etek. Ezbes suwuň içinde gözümizi açardyk. Şu zat görjek ha şoň içinde. Oň gözüň daşy çykanda şo gubar görýär bir. Tar gördi hemme zat. Ozam bir ejem pahyr Allah rahmet etsin bir häk ederdi, öýde gulplap goýardy. Oň gadym bir jire nerde ýokdy demir demir. Tor bardy bilýäň, oňa toruň simlerini zatlaryny çüýüň aşagyna toguşdyryp, şu aşagyna ýene çykyp giderdik. Biz saklap bolmardy öýde. O bizi ezbes şuluk Oňam gedejik gedejik diýerdi bizi. Oň yzy ketege ýazdy ýöne. Keten gürrüňi ýok aňyrda. Bar bolasyn şo keten gürrüňi. Bir, bir iş biri edipdir dahy. Bir bir iş edipdir da, şony şu ölýä baba toba edipdir şu el çekin şundan. Halk halk geçen halk geçipdir ki. Ha geçen akla ne etmiş türkmeniniň ahlagy ahlak boljakmy şundan näme? O bende ýalňyşmaýam sen Hudaý bar eken, o Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Hudaý Teala Kuranda näme diýýär? Walaula fadlullahi aleykum we rahmetuhu ma zaka minkum min ahadin abada walaula fadlullahi aleykum we rahmetuhu Eger Allanyň fadly rahmaty bolmasa ma zaka minkum min ahadin abada diýýär. Hiç biriňiz hiç biriňiz düzelir adam bolmarsyň diýipdir Allah Taala. Eger Allaň fazly keremi rahmaty bolmasa, hiç biriňiz düzgünli adam bolmarsyňyz diýýär Allah. Men hemişe şu aýaty okaýamda, men özüm barmagym galdyrýan umuman, ýa Allah men awwalkysyň diýýän men. Awwalkysy men. Eger seniň fazly keremi rahmatyň bolmasa, biz nire, bu zatlar nire? Otam şuny düşünmeli. Ki Allah Teala Kur'an'a aýdyp goýupdyr. Eger Allaň fazly kerem rahmaty bolmasa, ma zeka minkum min ahadin abada. Siziň hiç biriňiz düzgünli adam bolmarsyňyz diýýär. Ýöne babar etçi biziň öz jawanlykda eden ýalňyşlyklarymyz bar-a, Allah Teala ýüze çykarsa, şu iliň ahyny gezip bolmaýar dost. Babar et, şuny hemmejigimiz şeýle-ha. Allah basyryp, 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 settarul uýub, basyryp goýapdyr ýogsam. Ýogsam hemmejigimiz döwük genjige gurban bolan. Oňam şu teleke gylyk ýöne hew Şu taýdan Pygamberimiz näme diýdi? Keý Käbe sen, Käbe Allah Teala nägadar muhterem zat. Nägadar azamatly zat. Ki Allah Taalanyň şu taýda ybadat edilýär, ýyly on iki aý tawaf edilip dur. Perişdeleriň inip duran ýeri. Şinjile bir mübarek ýer. Dogry Käbäň mukabylynda o haftym asman haftymda-da Beýtul Ma'mur diýip bir ýer bar. Perişdeler tawaf edip durlar. Şo dogry şoň deňinde. Şu gadar mübarek ýer şu taýda. Emma Pygamberimiz näme diýýär? Wah, ýöne diýýär, imanly adam wal mu'minu agzamu hurmeten minkum. Imanly adam, mu'min adam abraýy, gany We şonuň maly seni Käbeden göňde diýipdir. Oňa beter habardar bolmaly, bir adamyň abraýyny dökämeli däl. Bir edipdir, bir ýalňyşypdyr, ýalňyşam näme? Şonda ol süýräp bermeli, aýdyp bermeli diýen gürrüň ýok musulman dogan. We nezunne bihi zannen seýýe. Allah Taala muny haram etdi diýýär. Ki şoňa diýýär teleki güman etmeklik. Gawudan gawy bir-biriňe güman etmeklik gerek. Ýöne indi ýaňky Pygamberimiz aýdan kefi barda näme diýdi? En nunzilen nase menazilehum. Adamlary şol öz erzişine görä erziş goýup sylag hormat etmeli. Şu erziş gadyr-gyýmat dünýäň maly melak däl pygamberiň ýanynda. Dünýäniň mugyýetaý içtimaýydy bu professor bu bilmem lisansy barmy bu bilmem falany bu ahunow bu. Bu zatlar melak däl. Asyl dindary melak. Asyl dindary melak. Sel ibn Sa'd radiyallahu anh aýtýar ki, ennehu kale merre raculun ala Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Hudaýsan bir ýerde oturanmyşdyk, şonda bir adam geçip gitdi diýýär, bir baý adam, sylagly, hormatly, beter adamlaryň ahli makbul adam. Fekale li raculin indehu jalis, jalisin. Bir adam diýýär, Peygamber ýanyna oturanmyşdyk. On Peygamber ondan sorady, ma ya'ruk, ma ra'yuka fi hada? Şul adam hakynda näme diýýän diýip. Näce adam seň nezeriňe? Ol adam aýtdy diýýär, Ýa Resulallah, rajulun min eşrafin nas. Ýa Resulhuda bir aňrybaş, baý, sylagly adam. Hada wallahi hariyun in hataba yunkah. Şul adam bir ýere gudaçylyga barylsa, ki özünden çyn barsyn, ogluň şondan çyn barsyn, şoňa deri çykan şu gyz beriljek. We in şefa'a yuşaffa, bir adamyň ara hem ýanjy gel edip de bara hem ýaraşdyrmaklyga haýsy bir zada-da ara düşse, şoň kefi kabul ediljek. Şeýle bir sylagly adam diýdi. Fesekete Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber keplemedi diýýär. Summa marra raculun. Ýene bir adam geçdi diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam sorady diýýär. Ma ra'yuka fi hada? Ýanyndaky oturana, muň hakynda näme diýýäň? Onda ýa Resulullah diýipdir. Hada raculun min fukara'il muslimin. Garyp musulmanlardan. Adabyra ýok. Iliň arasynda tanyp bir adam däl. Hada hariyun in hataba alla yunkah. Şu bir adam iki bir gyz diýip barsa, özi barsyn, Oglan şondan çyn barsyn, palanymy? Eý, el çeksene-eý. Gyz beriljek adam däl bu diýipdi. We in şefa'a la ýuşeffa. Bir wagtda barypdy barahym biriniň arasy miýan jigeri etse, kim geldi gapydan? Palany. Näme üçin geldi? Palany işden çyn. El çeksene-eý, özi näme? Şu kadar biýerziş adam diýipdi. We in kale la ýusma li kawlihi. Ýa Resulullah, bula bir adam keplände-de bir kefine bir gadyr-gyýmat ýok diýipdi. Pygamber sallam aýtdy diýä, Hada haýrun min milal ardy misli hada. Eger şu ýaňky ady-abraýly geçip giden adamyň şondan külli dünýe dolsun, şu bir adam şondan gowy diýdi. Melak näme Pygamber Hudaý sallam ýana dindary. Baýlyk däl. Dünýe maly beripdirler, amanat beripdirler-de. Bu hiç kim bir alyp gitjek zady ýokmy? Eger dünýe maly melak bolýan bolsa Allah Taalanyň ýanynda, Allah Taala şu dünýäni gawulara-da beripdir, telekelere beripdir şuny. Firaun ýaly telekä beripdir. Nemrut ýaly adama beripdir. Dünýe melak bolsa diýende, gawudan gawy adam Hazreti Ibrahim aleyhisselamdan aňrybaş baýmyş. Hazreti Dawud aleyhisselam Hezreti Süleýman aleyhisselam baýmyş diýipdirler. Pes dünýe melak däl Allah Taalanyň ýanynda. Ki bir adam Allah Taala dünýäni bersin, şo Hudaý Taalanyň makbul bolsun. Aslan bizde kanun ýok musulman. Pygamberimiz aňyr baş garyp geçipdir. Hezreti Bibi Aýşe radıyallahu anh aýtýar, 2 aýlap biz öýümizde ot ýanmady diýýär. Zat ýok pişirmäne. O näme günüňizi görýärdiňiz? Onda iki däne gara bilen gitdi. Näme gara? Gara suw bilen gara hurma. Başga zat ýok. Şu kadar hor geçipdir. Emma Hudaý Taalanyň ýanynda Habibun nasy, habi, habi, Habibullah, Habibun nasy, Habibullah. Şu kadar Allah Taalanyň sylagly musulmandyr. Otam şu taýdan biz hem melakymyzy dindary garar bermeli. Gatnaşmakda, oturyşmakda, zat etmeklikde asyl şu her kimiň din diýanatyna görä sylag etmeklik gerek, hormat etmeklik. Görsen biri gelip bir, sen baýdan baý bolsun, emma näme? Namaz ýok, zat ýok, erziş ýok şol adamda. Şol adamda erziş ýok. Ehtiramyny et, bi-ehtiramy etme. Emma esl şu din diýip beren adamlara, welew ki garyp-da bolsa, şolara sylag hormat etmek gerek. Osam ahlakdan ýene Pygamber sallallahu sorapdyrlar. Sa'altu Rasulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Nawas ibn Sam'an al-Ansari diýe, men Pygamber sallallahu soradym diýe, anil birri wal ism. Ýa Resulullah sogap näme bolýar, günä näme bolýar diýipdir. Men näce bileýin? Käwagtlar bolýar adam bir sora, bilmän onda bir zady. Şuň günäligini men näce bileýin? Gawulyk näme? Günäkärçilik näme diýip Pygamber sallallahu sorapdyr. Onda Pygamber aýtdy, El birru husnul hulk. Gawulyga hoş ahlagy diýdi. Günä näme ýa Resulullah? Wal ismu ma haka fi sadrik diýdi. Günä diýenler ýüreginde gorky tapýar diýdi. Ya bir iş etjek bolanda dodel bolupdy. Şoň özi dogry dälige delil diýdi. Käwagtda bir iş etjek bolýan sen del şuraň bolýar-da, etjek etmejek bilmän nuň. Şoň özi delil şuň günäligine diýdi. We karihte yuttali aleyhin nas. Munda ýokuş görýän ki adamlar görämasyn. Sen ne görşe esas dörese adamlar görämasyn meni. Ýüregiňe gorky gelipdi. Şu näme? Şu delil köşüň näme günäligine. Şoň bir wagtda bolýar-da. Şu bir käwagtda bolýar, bir zat ýüregiňe jaýlaşan akş. Bir ahundan soraýaň, bir zat diýýär. Ol ahundan bir zat soraýaň, o bir zat diýýär. Ondan soraýaň, bir zat diýýär. On pygamber sallallahu aleyhi ve ýüregiňe batman sorapdyň-da özüň de sen ýüregiňe batanak. Ýüregiň bir gaýym bir muhkem bolanak. Pygamber sallallahu aleyhi ve aýdypdyr, "Istafti kalbak we law aftakul muftun." Ahulla muftile fetwa berse bersin, öz kalbyňda ne fetwa dele diýipdir. Ýürek näme diýýär? Käwagtda ýürek içiňden perişde saňa ilham etýär. Kişi dogry zat däl. O şoňa da başda bir ulakan bir nimet Allah tebarek we taala ynsany bir şuňa rahnamaýy etmekdir. Ýene ahlakdan näme? Ahlak şyky mutewazi bolmaklyk. Pespäl bolmaklyk. Gala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber aýtdy de innallaha awha ileýye en tawada'u. Allah Taala maňa dessur berdi diýe. Peygamber sallam aýtdy. Dessur berdi ki en tawada'u. Siz näme? Mutewazi boluň. Hatta la yefkara ahadun ala ahadin. Hiç kim hiç bir adama paňkarmasyn diýipdir diýe. Peygamber Allah Taala wahy etdi maňa. Sen hiç wagtda şu mutewazi bol, hiç kim hiç kime paňkarylmasyn. We la yebgi ahadun ala ahadin. Hiç bir adam hiç kime de zulum etmesin diýip. Şu Allah Taalanyň hukmy. Ve la temşi fil ardy maraha diýýärler. Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörime, ýakaňy açyp, eliňde ştadan çermäp, onda gol gol ýaňky näme? Ýuka çykan eken, saňa onuň müşkili ýok. Ýöne eli ýaň çermäp, ýakaňy açyp, şeýdip ýoluň üstünde ýörýärsiň. Allah Taala näme diýýär? Ve la temşi fil ardy maraha. Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörime diýip. O näme diýip? Inneke len tahrikal ard. Sen näme şu agyr ýer, şu agyrlyk bilen sen aýaň aşagynda, sen ýeri ýary bilmersiň sen diýýär. Welan teblugal jibale tura, sen gerdeniňi şeýdip galdyran kişi bolýaň, sen ulluk, ulluk taýdan daga-da ýetip bilmersiň. A sen, men, sen kim ahym? Ýeriň ýüzünde tekepbür bilen ýörimek et. Onuň şu taýdan şoňa habardar bolmaly. Pygamber sallam aýdypdyr, Men tawada'a lillah, rafa'ahullah. Her kim Hudaý üçin özüni pes tutsa, Allah şony galdyrar diýip. Allahdan çürim özüňi paňkarmaýaň saňa Allah dogry magam beripdir, mensep beripdir, mugyýet beripdir, adabyny beripdir, ýöne haňka paňkaryp bereňok, pes tutýaň özüňi. Hudaýyň beren zady haçan al salamali. Her kim Hudaý üçin özüni etek tutsa, Allah şony galdyrar. O hem Hudaý üçin özüni etek tutýan adam näzire bolýar. Içiňde bir ýagdaý bolýar. Bir gözde özüňde barmy ýa ýokmy? Fehuwe fi nefsihi sagirun. Hudaý üçin özüni peseltýän adam özi öz ýüreginde kiçijik bolýar şo. Özi öz gözüne görnenak, özüni hiç zat bilenak şo. Halkyň ýanynda men hiç zat diýenak oň gürrüňde. Öz ýüreginde-de şo özüni kiçijik bilýär. We fi a'yun nasi azimun ýöne adamlaryň gözünde şo ulakan bolýar diýir. Bir adam mutawazy etse, tewazu etse Hudaý üçin öz tekepbür etmän özüni pespäl tutsa, Allah Taala şony öz gözünde kiçijik etjek, adamlaryň gözünde ulakan etjek. Ýöne we men tekebbere, her kim ulluk talap etse, tekepbür etse, özüni paňkarlasa, boýny göge galdyryp, halka bir aňynda ýumruk çeýnäp bir zat edip, Wedahullah, Allah ony ýere urar diýip. Nagada men dost oglan bar-da gadym zamanda. Gapdalynda pyçak bir zat, toýda bir zat diýip öwde, şo ýere urdular şolar bilýäňmi? Ýere urdy, motat bir zat. Näme şu tekepbür şo, tekepbür, men diýip kepleýärler-de. Şu toýda bir zat urşup bir zat edip, o da nahakdan çürim, hakdan çürim de bolsa bir onda jaýyn demişdik. We men tekebber, her kim tekepbür etse, wedahullah, Allah şony ýere urar. Allah şony peselder, fehuwe fi a'yun nasi sagirun. Ol adam ki tekepbür we adamlaryň gözünde kiçijik diýipdir. We fi nefsihi kebir, ýöne özi özüne ulakan zat, aňsyz zat ýaramka diýýär. Hatta lehu ehwenu aleyhim min kelbin ew hinzirin. Hatda şol adam ki tekepbür etýär adamlaryň gözünde itden, doňuzdan da beterräk diýip pes boljak diýipdir Pygamberimiz. Otam şo taýda musulman dogan bar, ýani bir tekepbür etmesizlik gerek. Özüňi ulakan tutmaly däl. Bir ulakan tutmaly dällik näme zat? Sen jelesede otyň. Otam bagyşla. Bir jelesede otyrla. Sen hamana şäherdar bol, bagyşdar bol. Bir ýeriň malahym bir müellim bolsaň, bir ýeriň ahuny bolsaň, bir hüjräň müderrisi bolsaň, şundan baraňda ýüregiňe şu tagaza bar ki adamlar seň öňüňde galsyn. Ýüregiňde şu isleg bar, adamlar seň öňüňde galsyn. Pygamberimiz sen jaýyň jähennem diýipdir şoňa, her kim bolasyn. Şu şurum ýürekden bir isleg bolmaklyk ki adamlar meň öňümde galsyn. Pygamberimiz aýdanyna gulak asaýdy, Men sarrahu en yetemessele lehur rijal. Her kim hoşy gelýän bolsa, ýürekden hoş şuňa ki adamlar şoňa öňünde göň alsyn. Felýetebewwe maqadahu minen nar, jaýyny jähennemden tutunsyn diýipdir. Pes şu-da bir hoş bolmaly zat diýip, adam näme öňünden galdy diýip. Ýöne bir zat bar indi, başky hadysdan öňünden şu öz türkmen saramyzda ahullaň öňünden galýarlar. Hulasa bir haýsy adabraýly, eneň-ataň öňünden galynýar. Hormat sylag diýip galanyň hiç aýby ýok. Ýöne gürrüň şu aňyrdan gelýän adam-da hoş bolsa, kimiň öňünden galmaly? Galnanda hoş bolup dursa, Şoň hem malahym bir gawyň ugurda. Şu taýdan galsala galarla, galmasa galmarla. Sen öz ýüregiňde şu bolsa, saňa galsala galsa galsyn, galma diýip beter bir agram berip durmak gerek. Şu taýdan Enes radiyallahu anhu aýtýar, Lem yekun şahsun ahabbu ileyhim min Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç bir adam sahabalaryň ýanynda pygamberimizden aňry bir sylagly hormatly däl diýär. Aňry bir sylag hormatly şudy diýär. Ýöne we kanu iza ra'uhu lem yaqumu. Her wagt ki pygamber aňyrdan gelende Gelýärmi? Ýörük gelýär aňyrdan. Ýa bir jelesä gelende, göňe turmardylar diýýär. Pygamberimiziň öňünde turmarlamışdyk. Lima ýa'lemune min kirahiýeti lidalik. Pygamberimiz şony söýmermişdik özüne. Ki turuň. Turanlaryny gawy görsün, turmaň diýip aýdarmyşdyk-da. Şu taýdan ki pygamberimiz söýmermişdik. Şu taýdan sahabalar turmarlamışdyk. Indi başky hadysyň üstünden Ki, Hezreti Sa'd ibn Muaz radıyallahu anhu aňyrdan ol ola ýaraly bolup gelýändi. Şonda Pygamber sallam oňa Kumu li seyyidikum öz başlygyňyzdan çykyp aýaga galyň, baryň öwünden turuň diýipdir-de. Hadysyň an tafawuty raý bar. Nahaýatyň gürrüň şi, adamlaryň özi tursa turar, irady ýok. Ýöne bir adam meň öňümde tursun diýip, turmaly diýip hoş bolsa, şu bir tekepburyň alamaty. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.